29-njy ýylyň Aşgabatda Hazar ýaky döwletleriň baş tutanlarynyň 6-njy sammiti geçiriler. Bu barada Türkmen Partan Okot.com neşri Russiýanyň Daşary işler ministrliginiň medpugy sekretary Mariya Zakharowanyň beýanatyna salgylanyp habar berýär. Beýanaty görä sammitiň öň ýany Hazar ýaky döwletleriň Daşary işler ministrleriniň duşuşynyň geçirilmegine garaşlýar. Bu ýylyna gatnaşmak üçin Russiýanyň Daşary işler ministri Sergey Lavrov 28-nji ýylyna Türkmenistana sapar eder. Kremliň medpugy sekretary Dmitri Peskov 23-nji ýylyna jurnalistler bilen geçiren medpugat ýonagyna Rus prezidenti Vladimir Putiniň hem Hazar ýaky döwletleriň baş tutanlarynyň sammitine gatnaşmak üçin Aşgabatda sapar etjekdigini aýtdy. Bu barada Rus medpugaty habar berdi. Şeýlelikde Hazar ýaky döwletleriň baş tutanlarynyň 6-njy sammitine Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin, Eýranyň prezidenti Ebrahim Raisi, Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew, Kazakstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew we Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna garaşlýar. Türkmenistanyň döwlet medpugatyna görä Hazar ýaky sammiti Sewitde hyzmatdaşlygy itergi bermäge, Sewitiň möhüm meseleri boýunça pikir alışmagy we olary çözmek üçin birlikdäki çemeleşmeleri işläp taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Bu sammit geçen 2020-nji ýylda geçirilmeli ýöne koronavirus pandemiýasy bilen baglykda onuň möhleti ýyda süýşürildi. Soňky sapar Hazar ýaky döwletleriň baş tutanlary 2018-nji ýylyň 12-nji awgustyna Gazagstanyň Aktau şäherine duşup Hazaryň hukuk durumy babatda ulalaşdylar. Ýöne ondan bäri geçen döwrüň dowamyny dünýäde we Sewitde köp zady ýetgedi. Gazagstan, Türkmenistan we Eýran prezident çalyşdy. Dünýä pandemiýa sebäpli agdyr düňder boldy we Russiýa Ukraina goşuny girdi. 4 ýyl odal gol çekilen konvensiýa göräýmäge Hazar ýaky ýurtlaryň şol sany Türkmenistanyň Hazaryň astynan transmilli gaz geçirici çekmeni ruhsat beräjek ýalydy. Ýöne hususan Russiýa we Eýran daşky gurşaw aladalaryna sargylanyp şeýle taslamalary oňlamaýanlygyny ýaňratyp gelýär. Hazar deňdiniň hukuk durumynyň we onuň töweregindäki ähli ulalaşyklaryň Türkmenistan üçin aýratyn ähmiýeti bar. Sebäbi energiýa serişdelerine baý Türkmenistan her näçe türkmen hökümeti synçylary görä dogumly elan etmese-de Hazar deňdiniň astynyň gaz geçirici çekip Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýe ondan aňry Ýewropa ýurtlaryna gaz eksport etmek isleýär. Türkmenistanyň hökümeti özüniň ýanygyç eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak isleýänligini ma'lum etip gelýär. Häzirki wagtda Türkmenistan energiýa sowdasy babatda diňe diýen ýaly Hytaýa garaşly galýar. Russiýanyň öz goňuşdy Ukraina 24 fevralda esassız goşun girmeginiň ýygyny Moskwa günwatar sanksiýalaryna duçar bolup ýanygyç bazarlary çaýkynýan mahaly synçylar energiýa serişdelerini baý Türkmenistanyň öz eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugruna aýratyn tagalla etmeginiň tüýs wagtynyň gelenini aýdýarlar. Britaniýanyň Glasgow Uniwersitetiniň professory we Ewraziýa boýunça bilermen Luka Ancheski 23-nji ýylyna Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde dünýäde we Sewitde emele gelen soňky ýagdaýlaryň energiýa sowdasy babatda Türkmenistanyň bähbetlerine hyzmat edýänligini, ýöne muňa garamazdan Türkmen hökümetiniň hazırdaky energiýa taslamalary babatda dogumly çykyş etmeýänligini ýa-da etmek islemeýänligini aýtdy. Finçiniň sözlerinden çen tutulsa uruşdan bähbet aramak dogry däl. Ýöne emele gelen ýagdaýlar Ewraziýanyň energiýa serişdeleriniň günwatar sary iýerilmegi babatda tagalla etmäge esas döredýär. Especially when it comes to transporting Eurasian gas westwards towards Western markets, mostly European Union markets. Hususan da Ýewraziýa gazynyň günwatar bazarlaryna, aýratyn da Ýewropa bilelisigi bazarlaryna iýerilmegi babatda aýdylanda, Türkmen hökümeti üçin biz taslamalar boýunça mümkinçilikleri gözden geçirmäge, günwatar bilen ýa-da islendik taraplary bilen hyzmatdaşlyk etmäge isleg bildirýäris diýmegiň tüýs wagty. 2018-nji ýylda gol çekilen Hazar konvensiýasy aslynda bu wagtda hyzmatdaşlyga ruhsat berýär. Ýöne Hazarda terişdeleriň dolandyrylmagy wagtda daşky gurşaw böwüdini goýýar. Diýip Ancheski aýtdy. On the possibility of resource management on the Caspian. Ýönetinçi Türkmenistanyň hazırda ýanygyç serişdeleriniň dolandyrylmagy, Hazar üstü energiýa taslamalary babatda açaçan we dogumly çykyş etmeýänligini aýtdy. Finçiniň sözlerine görä Türkmenistanyň dolandyrjylary Hytaýdan gelýän ýanygyç girdejiler bilen kanagatlanýan çemeli. Türkmenistan 2016-njy ýyldan bäri ýeti ykdysady kynçylyklara başdan geçirýär. Pandemiýa bilen bagly girdilen çäklendirmeler ilatyň durmuşyny, ykdysady mümkinçiliklerini has agyrlaşdyrdy. This is the time in which Turkmenistan should have had a new strategy. Häzir Türkmenistan üçin täze strategiýa alyp barmagyň tüýs wagty. Sebäbi Ýewropa Ýewraziýasynyň täze geopolitik sazlamalary gynansak da şeýle.
ýöne Türkmenistanyň bähwidine emele gelýär we bu Türkmenistan üçin oňyn waka. Häzir Türkmenistanda öndürilen gazy talap bar. Ýöne ýurdun elita gatlygy muňa hiç gili reaksiýa görkezmeýär. Meniň pikirimçe bu Türkmenistan üçin nowatdaky elden gidirilen pursat bolar. diýip bilermen aýtdy. We're going to see another big missed opportunity. Türkmenistanly ekspert Serdar Aytakow Hazaryň hukuk durumy bilen bagly meseleniň Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň goloýdy Tehran amala aşyran saparyna Moskwa amala aşyran saparyna da maslahat edilendigini aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi prezident Serdar Berdimuhammedow we onuň Eýranly kärdeş Ebrahim Raisiniň arasyna geçirilen gepleşiklerde Hazar bilen baglanyşykly meseleleriň ara alyp maslahatlaşylandygyny we Hazarýa döwletleriň sebitde howpsuzlygy we durnuksuzluğu goldamakda. Hazırda iqtisadi ösüşü ilerletmekde esasy orny eýleýänliklerini belläniklerini habar berdi. Ýöne ýerli synçy Iranyň parlamentiniň Hazar konwensiýasyny henüz tasdiklamanyna ünsü çekip bu ýagdaýyň Hazarýa döwletleriň başçylarynyň 6-njy sammitiniň guramaçysy bolan Türkmenistan üçin Hazar konwensiýasynyň güýje giridilmegi babatda aladalanmaga dolu esas bolup durýanyny aýtdy. Hazarýa döwletleriň 6-njy sammitiniň geçirilýäni güni 29-njy ýuny Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy İlyas Gurbanuly Berdimuhammedowyň dogulany gününe gawat gelýär. Berdimuhammedow 29-njy ýuny 66 ýaşa gadammasar. Türkmenistanda dinan hökmünde ýaşamak, häzirki zamanyň hödürleýän mümkinçiliklerinden peýdalanmak, şol sanda ulug sürmek gün-günden kynlaşýar. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň häkimetleri aýalgylaryň ulug sürmeginiň öňüni almak üçin elinden gelenini edýärler. Bizde gender deňligi düýbünden ýok diýip Türkmenbaşyly dinan sürüjüleriň biri Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde gurrun berdi. Soňky bir hepde golaý wagt bäri Türkmenbaşynyň häkimetleri ulug sürýän aýal gyzlary gözegçiligi güýçlendirdiler. Habarçylarymyzyň 21-nji iýunda beren maglumatyna görä, polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri ulug sürüp barýan dinanlary saklap, dürli bahanalar esasynda olary jerime ýazýarlar. Olaryň sürüjülük şahadatnamalary elinden alınýar we uluglary polisiýanyň duralgasyna alınıp gidilýär. Azatlygyň Balkanna habarçysy sürüjülük şahadatnamalary alınan dinan sürüjüleriň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Olar dinan sürüjüleriň jerimeni tölemek we resmi namalaryny ýzyna almak düzgünlüğüň ozal görülüp eşidilmedik derejede kynlaşdyrlandygyny aýdyp, munyň üçin kaziýet kararyny çykartmalydygyny bellediler. Efirde adynyň Aýgözel diýip tutulmagyna soran Türkmenbaşyly dinan sürüjüleriň biri bu prosesiň tutuşlugyna görgüdügini aýdyp, öz başdan geçirenlerini gurrun berdi. Indi dinan sürüjülere jerime salynan bolsa, onda olar bu jerimeni tölemek we resmi namalaryny ýzyna almak üçin ençime edaradan kepilnama soramaly bolýarlar. Soňra şol kepilnamalary suda tapşyrmaly. Sud resmi namalary öwrenip sürüjülük şahadatnamany ýzyna alyp bolýanlygy barada jerime tölegi hatyny berýär. Dinan sürüjü sudyň karary boýunça çykarylan bu hat bilen bankyň ýygym kassasyna jerimeni tölenden soň polisiýadan sürüjülük şahadatnamasyny alyp bilýär. Diýip Aýgözel aýtdy. Onuň sözlerine görä kepilnamalary almak işi ençime gün dowam edýär we dinan sürüjüler olary almak üçin jerime töleginden daşary 300 manatdan gowrak çykdyjy etmeli bolýarlar. Ilki bilen şäheriň sanitariýa epidemiologiýa gullugyndan Covid kepilnamasyny aldym. Onuň üçin 150 manat töledim. Soňra ruhy taýdan sagdyndygyň hakynda psikiatrdan kepilnama almaly. Onuň üçin 55 manat töledim. Üçüncüden spidiň ýoklugy barada kepilnama aldym. Munyň üçin hem 21 manat tölemeli boldum. Dördüncüden alkogol barlygyndan geçmeli. Bu ýerde ganyňy barlaýarlar. Onuň üçin hem 55 manat töledim. Beşinciden şäheriň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça gullugundan kepilnama almaly. Munyň üçin 35 manat tölemeli boldum. Bular resmi tölegler bolup, olardan başga bir topor para hem bermeli boldum diýip Aýgözel gurrun berdi. Onuň sözlerine görä kaziýet karary bilen jerimeni tölep, sürüjülük şahadatnamasyny we ulugyny ýzyna alan dinan sürüjüler aradan bir näçe gün geçen soň gaýtadan polisiýa tarapyndan saklanyp, dürli bahanalar esasynda ýeni jerime sedewar edilse, onda olar şu kepilnamalary täzeden ýygnamaly bolýarlar. Köp aýal gyzlar bu görgülü prosesden ýeni geçmejek bolup, alajy bolsa jerime ýazdyrmajak bolup, tanış tapmagyň, para bermegiň
etmegiň ýolunu gözleýärler diýip Aýgözel aýtdy. Ol erkek sürüjüler babatynda şeýle talabyň ýokdugyny aýdyp, munyň aýal gyzlara karşı alınıp barilýan açıçan diskriminasiýadan we zulümden başga zat däldigini bellidi. Erkek raýatlar ýol polisiýasynyň administrativ temmi müdirligine tölek edip sürüjülük şahatnamalaryny alyp bilýärler. Olara kepilnamalary ýygnamak we suwdyň karary gerek däl. Bu aýal gyzlara garşy amal edilýän bir sütem. Aýal gyzlaryň özleri ulag sürmesem kaýyl derýaly etjek bolýarlar. Denan sürüjülere garşy görülýän bu çäreler olary bürokratik ýol bilen ulag dolandyrma diýaly etmek çäretine meňdiyär. Diýip Aýgözel sözüni jemledi. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenbaşynyň polisiýa müdirliginden we kadiyetinden goşmaça maglumat ýa kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 22-nji 23-nji iýunda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Türkmen häkimetleri ýurtda näçe denanyň sürüjülük şahadatnamasyny alandygy baradaky statistiki maglumatlary aýan etmeýärler. Ýöne habarçylarymyz soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında ulag sürýän aýal gyzlaryň sanynyň göz görteli köpelendigini aýdýarlar. Türkmenistanyň kanunlarynda ýurtda erkekleriň we aýallaryň deň hukuklarynyň we azatlyklarynyň şeýle hem olary durmuşa geçirmek üçin deň mümkinçilikleriniň bardygyna kepil geçilýär. Muňa garamazdan türkmen häkimetleri dinan sürüjüleriň ulag dolandyrmagyny çäklendirmek çärelerini indi 5 ýyla golay wagt bäri dowam etdirýärler. Häkimetler dinan sürüjülere gözegçiligi käte gowşatsalar, soňra ýene güýçlendirýärler. Olar bu çäreleri resmi derejede ne boyun alýarlar, ne de düşündirýärler. Balkanda dinan sürüjülere karşı görülýän soňky çäreler ýurtda aýal gyzlara karşı gödekçilikleriň güýçlendirilen, olaryň daşky keşpleri, şol sanda egin eşikleri we kosmetiki hyzmatlardan peýdalanmak mümkinçilikleri bilen bagly gadançylyklaryň en çemesiniň girdilen mahalyna gabat geldi. Bu gadançylyklar prezident Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçmeginiň ýygyny. Şu ýylyň aprel aýyndan başlap güýje girdilip başlandy. Ýurtda aýal gyzlara girdilen bu çäklendirmeler we gadançylyklar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy Denanlar Edarasynyň ýerine ýetirji geňeşine 3 ýyl möhlet bilen agza bolmagynyň 1-nji ýylynda amal edilýär. Mari welaýatynyň käbir şäherlerinde, etraplarynda we owalarynda döwlet dukanlary ýylaty 2021-nji ýylyň dekabr aýy üçin un paýogyny aradan 6 aý geçen soň şu aýyň 20-lerine paýlap başladylar. Ýöne yerli ýaşaýjylar ýylata satylýan bu unyň hiliniň pesdigini, bitlidigini we tagymynyň ajydygyny aýdýarlar. Şol bir wagtda welaýatyň käbir çetki owalarynyň ýaşaýjylaryna geçen ýylyň oktyabr we noýabr aýlary üçin un paýogy hinit hem berilmeýär. Marda ýylatyň paýog üpçünçiliginiň ýagdaýy barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä şu günler welaýatyň döwlet dukanlarynyň aglawasy ýylata 2021-nji ýylyň dekabr aýy üçin un paýogyny dolu paýlap bu baradaky resminamalary degişli döwlet edaralaryna tawşyrmak işlerini güýçlendirdi. Şu sapar kim un paýogyny almadyk bolsa onda olaryň un paýoklary köýýär. Biz plany yapmaly we merkeze resminamalary uratmaly bolýarys. Biz haçan un almaga gelerkä diýip garaşyp oturmaly däl. Biz kagyz ýüzünde bolsa da dolu paýladyk diýip görkezmeli bolýarys diýip habarçymyz Mary şäherindäki bir dukanyň işgäriniň ýaşaýjylara aýdan sözüni çitirledi. Habarçymyzyň sözlerine görä dukan işgärleri indiki geljek un paýogynyň 2022-nji ýylyň ýanwar aýynyň uny boljakdygyny hem duýdurýarlar. Şol bir wagtda yerli ýaşaýjylar geçen ýylyň dekabr aýy üçin paýlanýan un paýogynyň hiliniň juda pesdigini aýdyp, bitli ajy unyň satylýandygyny belleýärler. Olaryň sözlerine görä käbir ýaşaýjylar uny açanyndan soňra hiliniň gowy däldigini görüp, döwlet dukanyna ýygyny eltip gowlaşyp gaýdýarlar. Paýlanýan unyň rengi gara we içi bitli, tagamy hem ajymtyk kakýar. Käbir adamlar döwlet dukanyna baryp her aýda adam başyna berýäniňiz 5 kilogram un. Bizim alça göreňizokmy, öz hojalyklaryňyzda ýydyryp gördüňizmi diýip gowlaşýarlar. Dukan işgärleri bolsa berilýänini alyň, bolmasa şolum ýok diýýärler.
Dip marly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylaryň habarçymyda gurrun bermegine görä, mundan ozal Mary welaýatynyň döwlet dukanlarynda geçirilen barlyklaryň dowamında ilata subsidiýelenen önümler şolsanda ýokary hili un günde diýen ýaly paýlanypdyr. Welaýatdaky döwlet dukanlaryna barlykçylar gelen döwründe un, ýağ we towuk buğdy günde diýen ýaly paýlandy. Hatta käbir subsidiýelenen önümler 2 hesse köp, ýagny 2 ay üçin paýlandy. Unyň hili birinji sortdy, käbir ýerlerde ýokary hili un paýlandy. Ýöne barlyklar tamamlanandan soňra döwlet dukanlary ilata pes hili unlary paýok hökmünde hödürläp başlady diýip Türkmengala etrawynyň bir ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyda Marynyň döwlet dukanlarynda soňky sapar geçirilen barlyklaryň anyk senesi barada jikme-jik maglumat almak başartmady. Ýöne ýurdun dürli sebitlerinde yerleşýän dukanlarda barlyk işlerini geçirmek üçin Aşgabatdan welaýatlara wagtal barlykçylar iberilýär. Habarçymyz welaýatyň döwlet dukanlarynda geçen ýylyň dekabr aýy üçin un payoklary paýlanýan mahaly Mary şäheriniň käbir döwlet dukanlarynda ilata şu ýylyň ýanwar we fevral aýlary üçin un paýlarynyň berilýändigini hem habar berýär. Ýöne ol welaýatyň käbir çetki owalarynda ilata geçen ýylyň oktyabr we noýabr aýlary üçin un payogyny henit hem paýlamaýan döwlet dukanlarynyň hem bardygyny aýdýar. Munyň sebäplerini hiç kim anyk bilmeýär. Käbir owalarda ýaşaýjylaryň köpüsi gol çekip bilmeýär. Şonuň üçin olar gol çekmeli ýere diňe özleriniň atlaryny ýazýarlar. Bu bolsa dukan işgärleriniň işlerini ýeňilişdirýär. Olar goly derek owa ýaşaýjysynyň adyny ýazyp goýberýärler. Şol sebäpli dukan işgärleriniň resmi namalary gol çekip ýaşaýjylaryň un paýlaryny alandygy çaklanylýar. Dip owa ýaşaýjysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun söwda we daşary ykdysady araýatnaşyklar ministrliginiň yerli edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Soňky aýlarda Türkmenistanyň dürli sebitlerindäki döwlet dukanlarynda ilatyň paýok öpçünçiliginiň ýagdaýy yaramazlygynda galýar. Geçen hepde Aşgabatyň döwlet dukanlary ilata subsidiýelenen bahadan berilýän azyk önümleriniň käbir görnüşlerini, şekeri, towuk buğdyny we ýumurtgany gaýtadan paýlap başlady. Ýöne olaryň käbiriniň bahalary hususiýetçilerdäkiden hem gymmat bolsa, käbiri bazar bahalary bilen deň narhda satylýar.